Taliban sevuşucuları Awganistanyň Jowzjan welaýatynyň garkyn etrabynyň bir obasyna Türkmen Awgan serhedine golay sebitde Türkmen eskeriniň guşagyny tapanlyklaryny aýdýar we Türkmen harbalaryny Awganistanyň serhedini kesip geçmekde aýplaýar. Bu barada Türkmen Nokot News neşri habar berýär. Neşr bu maglumatlar boýunça sosial mediada peýda bolan bir video maglumata salgylanyar. Maglumata görä sosial ulgamlarda peýda bolan videoda Türkmen şiwesine çykyş edýän Taliban sevuşucylary görkezilýär. Videoda çykyş edýän eli ýaragly sevuşucu Türkmen eskerine mahsus bir uşağı görkezýär. Guşakda Türkmenistanyň döwlet nişanyny, döwlet baýdanyň ýüzündäki ýarym ay we 5 ýyldyzy görmek bolýar. Videoda görkezilýän eli ýaragly sevuşucu Türkmenistanyň eskerleriniň serhedi bir kanuny geçip Awganistanyň garkyn etrabynyň bir obasyna baranlyklaryny, ýöne ýerli sevuşucylary görüp olaryň ýygy gaçyp gidenliklerini gurrun berýär. Mundan ozal garkyn etrabynyň bir ýaşaýjysy howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli atlandyrylmazlyk şerti bilen Türkmen Awgan serhedine 30-njy ýa-da 31-nji dekabrda düşürilenini aýdylýan başga bir videony Azatlyk radiosyny berdi. Bu videoda Türkmenistan bilen Awganistan aradaky serhetde patrullyk edýän türkmen dilli Taliban sevuşucularyny görmek bolýar. Galy berse-de Taliban sevuşucusy bilen türkmen eskeriniň arasyna geçen gurrun hem eşitdirilýär. Videoda görnüşinden türkmen eskeri tekenli filmiň ugly bilen ýüräp barýan bir topar sevuşucunyň ýzynyň gyýgyryp olardan öz ugurlaryny başga tarafa üýtgetmegi talap edýär. Bu talaby ret eden sevuşucu öz toparynyň Awganistanyň şäherine hereket edýänini aýdýar. Hasodol Jowzjan welaýatynyň hamýap etrabynyň ýaşaýjylary Awganistanyň garkyn etraby bilen Türkmenistan aradaky serhetde 3-nji ýanwar güni Taliban sevuşujylary bilen türkmen serhetçileriniň arasyna çaknyşygyň bolanyny habar berdiler. Bu maglumat soňu bilen Awgan mediýasy tarapyndan hem de Jowzjan welaýatynyň ýerli häkimetleri tarapyndan tasdiklanyldy. Ýöne çaknyşygyň ertesi güni 4-nji ýanwarda Türkmenistanyň Kabuldaky ilçihanasy metbuat üçin beýanat çap edip çaknyşygy ret etdi we bu habarlary barlanylmadyk hem de hakykata gabat gelmeýän atlandyrdy. Bu habar soňra Awganistanyň Taliban ýolbaşlygyna hökümetiň daşary işler ministrliginiň metbuat sekretary tarapyndan hem ret edildi. Türkmen Awgan serhedine çaknyşygyň ýylan 6-njy ýanwarda Türkmenistanyň döwlet metbuaty Taliban ýolbaşlygyna hökümetiň başlygy Muhammad Hasan Ahundyň Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow 14-nji dekabrda berilen insanperwer kömek üçin sag bol diýip ýazan hatyny çap etdi. Munyň ýylyny 8-nji ýanwarda Türkmenistanyň daşary işler ministriniň orunmasary Wefa Hajiýewiň ýolbaşlygyna türkmen wekiliýeti Kabuly sapar edip birlikdäki tassamalary. Şol zana Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan transmilli gaz geçirjesini maslahat etdi. Metbuat habarlaryna görä Awganistanyň Taliban ýolbaşlygyna hökümetiniň içeri işler ministrligi 30 000 ýaragly adam bilen bu tassamanyň howpsuzlygyny üçin etmekçi bolýar. 3-nji ýanwarda Türkmen Awgan serhedine bolan çaknyşyk radikal topar Kabulda häkimeti awgustda ele geçirilip bäri Türkmen serhetçiler bilen arada bolan ilkinji çaknyşykdyr. Ýöne ondan ozalym Azatlyk radiosy Türkmen Awgan serhedine wagtly ýüze çykýan seýrek çaknyşyklar barada habar berip gelýärdi.